Aydımçı, showman Şahir, Sazanlı, Turgun, kompozitor, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Portal websaytymyzyň mehriban tamaşaçylary, biz sizi tanışylar aty gepleşimiziň täzesinden hoş gördük. Bizim bugun tanışylar gepleşimiziň tanışyzy bolsa ýurdumyzda belli aýdymçy Ahmet Orabowy. Owa doşum, ağlama sen gelerin. Anan yarım, barışmadın bu günü. Ençe aşık geçti adırlar yüzü. Ahmet sizi tanışylar gepleşimizde hoş gördük. Sağ olun, salamu aleyküm mehriban tamaşaçylar. İlki bilen çaqlym kabul etgeniňiz üçin köp sağ bolsun. Aýdýar. Şunun äliminde ul üstünlikler hem arzu edýär. Janyňyz sağ bolsun. Ne Ahmet, tanışylar gepleşimizde tamaşa edýän bolsaňyz, bilýänsiňiz, bilmeýän bolsaňyz men çalaça tanış edeyim. Tanışylar gepleşimizde siz ýaly tanalýan ýüzler gatnaşýar. Doğru. Tanalýan ýüzler gatnaşyp, näme diýär bizini dörejlik toparymyz bilen 25-den sonra taýnadyk. 25 sonra? Hawa. Logik sonra olaram. Bah, 20 sonra gonuňok 25. Bolýar dedim 3000-iň içinde şol 25 sonra iň bolmana 20 süre dogry jogap berip geçseňiz, siz bizim şol gepleşimiziň iňçisi bolýaňyz. Bolýar. Ýöne bu soraglar ilmi soraglar däl, logik soraglar. Bolýar. Garaşylmaýan jogaplar. Bolýar. Egerde 20 tane soraga jogap berip yetişmeseňiz, biz dörejlik toparymyz bilen şert berýär. Bolýar. Şo şertimizi kabul etmeli bolýaňyz. Gaty agyr şert bolmady bolýar. Yo, agyr şert berem da. Ondan şu mikrofonda Ahmet başlayalım. Başlayalım. 3 minut gitti. Soraglarymyz başladyk. Size Ahmet şowluk getiren aýdymlaryňyň biri. Dam. Yine dam. Yağış yine dam. Hawa. Bu soru geçen senemde de berdim bilmediler. İçinde näçe çykartym, şonça köp edýän zat. İçinde näçe çykarýan bolýar, ol bolýar. Köp edýän näme zat? Oray. Ýok. Hakykatdan çykarýan bolýar. İçinden çıkardan ben şu Çykardymçy giňelýär, ol bolýar. Näme diýär? Esasam o ýerlerde näme diýär? Bilmesen geçýär, wagt gidip dur. Hemme zada gerek zat. Sağlığım gerek, yani esasy hemme zada. Cansız zatlara da gerek. Cansız zatlara da. Hova? Cansız zatlara. Cansız zatlara da hova gerek. Hova gerek gäle bulary. Gerek Näme gerek şoň adyny? Bolýar aýdy berelim. At gerek Ahmet, hemme zada at gerek hawa. Bu adam hatta däl, ýöne onu hastaxanadan götürüp çykarýarlar. Bu adam hasta däl, hastahanadan götürüp çykarýar. Hawa. Kim götürüp çykarýar? Bäbek hawa. Bir işiň başyna baryp oňurmadyk işiň, indi gaýdyp şol işi etmermi ýene işiňiz barmy? Aslında oňurmadyk ýok. Ýok, hemme zada oňa. Muny diňe gözüm ýumukka görüp bolýar. Şu zada gözüm ýumukka görüp bolýar. Düş. Hawa. Açgarna näçe tane ýumurtga ýyp bilesiňiz? Ay 3-4 tane ya. Näme üçin 3-4 tane? Açgarna. Yok kän ýeten mara, onun ýeninden imäň oldu. Şunçan ýeýnip. Açgarna bir ýumurtga ýyp bolýar. Mesela birini iňem garnyň açdyr. Doýan çaň diýip düşündim men. Bir adam futbol oýunyna gelýär. Her gün gelýärdi. Şo futbol oýunyň şoduny bilýär. Nemesini, näde bilýär, tak oýun başlanyp. Komandasından bolaymadı? Yok. Başından bir adam. Oyunun başını öldüm. Cevabını aytdım şu an. Oyunun başını. Näme üçin bilýän eken? Geçereli. Tabii her gidek oyunun başında ne oluyor da oldu. Näme da tutuş jaýy doldurup bilýär ýöne hiç yer saklanyp. Näşde da Amerika'da tutuş doldurup dur ýöne yer saklanyp şu aşağıda. Esaslar gerek zat şu an. Öýe bar bilki näme diýär? Açyap patyny gerýär. Evet. Oçra. Özüňiz ýaly uly ýöne hiç ýyl agrymlygy ýok. Eddil özüňiz ýaly uly ýöne agrymlygy. Kölegi. Hawa kölegi. Uzunlygy, çyňlygy, beýikligi ýok, ýöne ölçäp bolýar. Boldy wagt. Wagtymyz boldy. Rezultat berdim ben. Evet, biraz kelle ýady bura, başlardyňyz. Geç diýen bolsa, o dere jogaplamadan ýetişerdik, bolýan siz pikirlenip jogap berjek bolmaňyz. Bu soraglar, däl gynanmak gerek, bilmedik. Bu soraglar hawa. Siz ýeňiç bolmadyňyz.
Yok böyle Yeňiçip bolmadыңız. Esasy meni hormat edip şu gepleşe çağırdığın soň öýdi yeňiçilik. Siz hormat edip geliniňiz üçin sağ bolun. Şu gepleşiň ady tanışýyllar dämi? Hawa. Şu taýda ýatyr. Eýen tanışýyllarda ýatyr meň yeňiçiligim. Hawa, olam dogry. Tanışýan janyň sag bolsun. Onda da yeňiçip bolmadыңız, size näme dedik yeňiçip bolmasaňyz? Yo meni yeňiçip oldum. Tebäki geliniňi de ýan. Hawa, yeňiçip bolmasaň darajalyk taparmaz, ele şert berýät dedik. Bolýa ber. Yeňiçip olanam oradan beriň arkaýyn. Biziň şertimiz Ahmet size ne gelýär kägem taýinladyk. Halk aýdymlar aýdýaňyz biz bilýär, dogry. Hawa, halkaýdymlar. Hormatly tamaşaçylarymyza bir özüňiziň gowaryan bir halk aýdymyňyz bar bolsa hiňlenip bermeňiz. Bolýa janyň sag bolsun. Aýdyjy. Hey näme dilber bir dilegim barsa aýdyn ardymda rakda durma. Nice ýyllar ber boldum ey zar tagaley. Köýüňde köýüp menim köňlüňi burma. Aşyk odul çekde çevri cephaney. Ahyrynda görülmekdi wepani. Oturmaň gelin foku zapaneley ey. Bikar edibey ömrüň ýelek sowurma. Sana sağ olun. Çok sağ olun Ahmet. O adınız mümnünün beylek belinçanlansın. Sana sağ olsun. Gepleşimizde katnaşanyňyz üçin elki bilen ýene bir gede köp sağ bolsun aýdýar. Bizim tanışdylar gepleşimizde ýakyndan ýardam berýän Katmer kafemimiz bar. Katmer kafemiz adyny size süýjülük tawgudymyz gowşurýar. Süýjülük gowşurýar. Katmer ha? Hawa, ýübileýinde ýerleşýär. Katmer süýjülük taam taýýarlayan dostlarymyz. Yeketek. Sağ olun, minnetdar. İlki bilen tanışýylary hormat edip çağırdyňyz. Hawa. Evet, tanışýyllar aslında adam Onu işlerin esası maksadi tanınmak ve adamların kalbine, yüreğine yer almak. Onu şu adam Hudaýa şükür bana da nesip etti. Sizem fiilap tapdınız, fiiladınız, çağırdınız, canınız sağ olsun, soğudunuz. Çünkü ahil dörücülük toplarınıza sağ olsun aydı yani. Size de köp sağ olsun aydı. Şular odan fırsat da olsa tanışylar gepleşimizin bu gedek tani geçip tutarýar. Biz siz bilen köp wagt hoşlaşamyz. TV Türkmen Partağı hemişe online. Indik tanymyzda görüşýänçe hoş sağ olun. Canınız sağ olsun. Shashadiyana, Shashadiyana.